Salam, hormatly watandaşlar. Bugünkü söhbetdeşligimiz, dünkü söhbetdeşligimiziň dowamy boljak. Sebäp dün şol aýyň 7-sine goýulan Watan Satan programasyny ýene bir gezek seretdim. Belki şuň bir zatlar aýdaýarda, ýanky Çarjy şäherine ýüz beren ýanky tragediýa barada diýip. Ýok. Eger hiç zat aýdylmady. Diňe görkezileni daň säher bilen ine atyny ýeke çapýan däli ýaly bolup ýek özüni boş şäheriň içinde ýa awazada velosiped sürüp aýlanyp ber. Soň eýlä gitdi, beýlä gitdi, soňundan samolýotyna minip ine Aşgabatga uçup gitdi. O aýyň altysyna bolan tragediýa barada kelam agy söz aýdylanak. Ne öň Gurban Ulyň agzyndan ýeke söz çykdy, ne de bu Watan Satan programasynyň, ne de degişli ministrliklerden hiç birinden ýeke söz çykmady watandaşlar. Ýöne şu taýda ýene de bir zat barda adamyň janyny ýakýanda şu içiň ýansyn diýen ýaly edip Gurban Uly ol Russiýadyň prezidenti Vladimir Putini öz gynanjyny bildirýär. Nämemiş ondan üçünüzül ýanky Russiýada şol bir samolyot suwa gaçdy, ýykylyp şo taýda 28 adam wepat bolup durdy şo samolyot. Şoňa Türkmenistanyň halkynyň adyndan öz adyndan ul gynanjyny bildirýär. Emma sen özüňi prezident diýip atlandyryp oturan döwletiň bir şäherine 38 adam wepat boldy. Yani partlama zerarly. Sen näme üçin olara gynanç bildireňär? Näme üçin sen olara himayet, kömek gollaw edeňär? Näme üçin o barada sen matam gününi algylan edeňär? Ha? Döwletiň baýdagyny aşağı düşüreňär, ýüzüni gara matam, ýani lentasyny takaňär. Näme ol 38 adam Marsdan gelip düşdümi Çarjyga? Olar Türkmenistanyň grajdanini dälmi? Olar seniň günahyň bilen göni özüň günahkar bolmasaňam seniň gulluklyň günahsy zerarly şu ýagdaýa düşmedimi? Men häzir şu meselede dolanyp gelerim watandaşlar. Ýöne serediňä bu bolýan zat. Şu adam ahry ýerine mi käwedi? Hol Russiýadyň bir çetini awariýa düşen samolýotyň ýanky wepat bolanlaryna öz çuňur gynanjyny bildirýär. Öz eýelik etmeli halkyna da ýekelam agy söz aýdanak 38 adam hany gaz partlamasyna wepat boldy. Buňa nädip düşünmeli biz? Buňa nädip biz kabul etmeli adam hökmüni, insan hökmüni? Adam halkymyza düşman sözüm bir düşmanyna da bir erehim şepagat bardyr. Bu düşmanam da bu näil näkes adam men düşünüp bilemem. Ene bolýan zatlar şol watandaşlar. Indi şu dünkü çykyşymdan soň maňa 4-5 ýerden hat ýazdylar. Bir ýerden de banok geldi. Şu Çarjyň özünden. Bizde häzir internetde işlerine kalmırada ýoksa bir toparlady size surat alyp murat çok boly işlemendir ýöne bir saý sebäp bilen telefonyňyz bilen habar ýetirýär. Bizde ikun märdi şol hadise bolan mär telefon işlerine howa jokrama asy ol 41-43 diýen bolýa 10 şadal ol 54-den geçe asy diýerdi kölegede. Adamlarda ne telefon işleýär, ne elektrik togy bar, ne de suw berilip dur. Guýulamyzam gurap galy hany şol farap etrawynaky şol guýular bar da, ilatyň şol suw alyp içýän guýular. Orada da suw ýokdy. Amderýan gurany bir zat, indi guýulagyň içinde de suw ýok. Hökümetiň azaryna da bunu çözeýin diýen adamam ýok, şu mesele bilen aladalanýan hökümetem ýok. Adamda başly barat, kim näme etse, kim näde problema hötdesinden gelip bilse özü çözmeli. Hökümet ýok watandaşlar. Ýene de aýdýan zatlar o näme üçin halmyra da partlamasyn diýdi.
Sebäp şo turbolar Sovet zamanından galan, onu hiç kim remont edenak, onu gödöwsüp getmeli, gazy darasynyň işgärlerim ýokdy. Ola gelip diňe şol para alyp gidýärler diýär-de, ine sen şoňa şunça pul tölemeli, ine şoçuňy täzelemeli, ýylyna täze şoç goýup şu adamlardan pul alýarlar diýär-de, para peşkeş. Şu turbolaram şoň ýaly. Ol atam zamanyndan galan turbolar, olaram hiç kim çalışmandyr. Aşağıda garantdan diňe şol ýa-ni postuläbi gakyp durdy. Togy da arasam şoň ýaly. Her padýerlaryň arasynda diýe, almara dagy diýe, şotçuklar du diýdi, ýa-ni elektrik hasaplayan maşinler, ýa-ni şotçuklar. Şolar açyk dur diýdi. İslenlik çağı barıp şoňa elini urup bilýärdi. Onlarda ne gulp bar, onlarda ne duýduruş bar, hiç zat ýok. Etajlaryň arasynda dur ýa her etajda. Hiç kim şonu gulplamalyrym diýip pikir edenakdy. Näçe çağı diýe ýa şoňlan ýaşy wepat boldy diýdi. Şoňa elini urup ýa bilmedlikden elini degirip açyk duran şitoklara, şitok pirborlar. Bulan hasabyny ýörediýän adamam ýok diýe. Bulara jogap beren hökümetem ýok, diýe döwlet işgärlerim ýok. Ne gaz kantoruny, ne elektrik kantoruny, ne suw kantoruny, ne bir häkimlikde, ne ýene birisinden hiç kim hiç zada jogap berenak. Bularyň hemmesi diňe para almak üçin gelýärdi. Ine maňa ine 4-5 ýerden ýeten habaryň ine netijesi şo watandaşlar. Onuň üçin näme üçin adamlar wepat bolmasyn? Näme üçin jaýlap partlamasyn? Näme üçin şular ýaly ýagda günne günaşy ýüze çykyp durmasyn? Ýöne şuň kun ýüze çykanyň sebäbi halk birazajyk aýagy galyp başlady. Bir ikincidenem bir öňküýler ýaly 1 ýa 2 3 ýa 5 adam däle wepat bolan. 38 adam diýip aýdylýar. Ol pesinden 38. Olaň biz anyk atlaryny bilenimiz. Näçe adamdygyny bilemizak. Habar yetirmäge de adamlarda mümkinçilik ýok. Birinciden, ikincidenem şol ara gatnaşyk bolmansyň nädip ýetirseler internet çekenak diýer. Ýöne onna da watandaşlar siziň hemmäňizden haýyş gaýrat edin. Şol wepat bolan adamlaryň adyny, familiýasyny, doglan ýylyny ýa ýaşyny hemmejigini ýazyp bize uğradyn. Biz ondan ol hökümete gerek hökümetiň özüne ýa ýerindäki häkimlere son bir talapnama bilen çykyş eder gerek ýerine. Şolaryň ömür tanapynyň kesilmegine şolar gönügünäkär. Sebäp üçinçilik gara adamlar ýazyp aýdyp otur. Şol gelen habarlar ýalan bolsa onda siz ýazyň şolar ýal şitok pirborlar ýapylgydy, gurplanydy, onu indiňe ýöreýte edaraň işgärler açmasy, ol ýaşaýjylar açyp bilenak haqqy ýok, hukugy ýok, açary ýok, şo gulpa diýip aýdyň maňa, meni mana size ynanyň. Hemmesi zat açyk dur diýe siýimler ýarym ýalaňaç diýe elektrik tokly. O gazy seredýän adam ýok. Onu näme üçin onu gaz gullugy bar? Ola pul alyp otyra şo zatlary gödökçilik etmek üçin. Ine şolaryň geleňsizligi üçin, şolaryň öz iş borjuny, wezipe borjuny ýerine ýetirmenligi üçin ine şolar ýaly tragediýalar ýüze çykýar. Demek olaryň şu tragediýa üçin jogapkar adamlar. Jogabyny bermeli bor, jezasyny çekmeli bor. Bugün olar Gurban ulyň saýasyny ýalyk duýandyr özüni. Ýöne erteki günem bardyr. Ine halk bir azatlyga çyksyn, ondan görersiňiz tomaşany. Ýöne seredin men asyl özüm tutup bilemek watandaşlar. Dogry düşün, bu durmuşda görmedik zadym ýok ýalykdy bol ýöne. Beýle de bir haramzadalyk bar eken. Öz milletiň öz gany bir, dini bir, halkyň sen elindäki sen bir öz grajdanynyň ýa araýatyň 38 sahany bir sagada ýetmän wepat bol. Sen şolara duýgudaşlyk bildirmän, şolara kömek bildirmän, gynaş bildirmän, matam gün aglan etmän. Ol Orsiýadyň bir çetinäki wepat bolan 28 adama sen gynanjyň bildirýän. Hawa belkem gerekdir olum bir halkara siýasat üçin. Aýjano sen öz halkyň gyrryp ýatyr. Sen onu kim? Haýwanam öz çağasyna beýdip seredene. Sen wagşyňam wagşysy Gurban uly.
Tohumun bilen bile. Bu biderek diýipdirler sen çüýrükler. Sen çüýrükde, sen çüýrüğün ömürrügi. Bilemek näme dip sen atlandyrmaly. Mende söz ýok sen üçin. Ýene de bir aýtjak zadym. Ine ol barp o taýda gäme açanmaly, ol gezelenji üçin bir 30 adamlyk mı 20 adamlyk gezelenç gämedi. Hamana ol bir ne bilen döwletimize nähili bir lokan baýlyk getiren ýaly hamaly bir dünýä meşhuruna atış eden ýaly. Wah watandaşlar, oň ýaly gämi meňine oturan welaýatymda deňiziň arasynda oğullar çatydyr. Özleriň şahsy eýeçilikdi. Şolar ýaly welaýatym bu taýda ýene 30-sy 40-sy bar. Gör bak olarda näçe ýüz ýa näçe müň şolar ýaly gämi bar. Ýöne döşüni ýyrtyp ýakasyny ýyrtyp döşüni oturan bärde ýolbaşy ýok, ne premier bar, ne beýlek bar, ne men şonu etdim. Ýa inesi halkymyzy näme sowgat ýa gezelenç. Seredin bir ýok zatlardan bular bokdan kemput ýasap otylar bagyşlanmaly. Şoňa da halk ananýa. Seredin soň ol gurbanyň uçup gidenden soň şol gämiň töweregine gelip ýanky garry gurtumy ýaşmy ýanky soňa diýişlerim getirip bulary edil ýöne däli porhan bolurlar abylaň akrysy küstepdi gazalaýtdy näme etdi. Ey insapsızlar, nainsaplar. Edil Türkmenistanyň o çetirine sizin kiýal şäherde çärjegde ýaz matan tutup oty halk. 38 sany watandaşymyz ýarym sagatda ýanyp kül boldy. Siz näme şoňa begen küstep ýaňyz me gazalaýdýaň? Utanç haýaňyz ýokmy sizin? Ha? Men şo kadrlary gördüm sizin şol gäme minip barýaňyzy. Şo gäme barýan ýerine gark bolsa da men şol sizin hiç biriňde wah etjek adam däl. Garaňyz aksyn diýjekdim. Şäpsiz nähe sizde bir insan perwerlik ýokmy? Adam kärçilik ýokmy sizde? Ha? O nähil beýle bolýar. Bolýar siz altysyna bolan zady eşitdenlersiňiz. Ýöne şol altysyna agşam hemme ýerde ýaýrada ähli internetde beýlekde zatda. Siz şonu bilmän edýäňiz şu zatlary. Bolýar siz çärjegdäki ýagdaýy bilmänsiňiz diýil tragediýan. Ýöne näme siz ol Gurban Gulyň öňüne ýallaklap otyňyz, ha? Krasnovodsklylar, Balkanlylar, men size ýüzlenýän göni. Siz nämediňiz dün ağlap eňrap oturan, bize balyk tutturma, ursat bernek ol haramzada diýip. Indi näme siz şu haramzadaň öňünde durup ýa şoňa alkyş aýdyp küstep ýaň gazalaýdýan. Utançsyzlar. Ha? Size galan halk näme diýer bolup ýörşüňiz gör. Bir ýaşyňyza seredin ho. Telpe galanlar, bir topar. O taýda. Maňlaýyňda filan bolýan o ýahtany gezelenjedilýär. Sizin kim ol? Maňlaýyňda filar ýaly. Ya ýetim ýetir aýlanjakmy, ya halka peýdasy barmy? Siz kime işleýäňiz, kime hyzmat edýäňiz, kime çokunýaňyz siz? Hudaýsyzlar. Siz bir soragy men arada sorapdym adamlardan. Siz kimden gorkýan? Hudaýdanmy ýa bennesinden? Siz demek bennesinden gorkýan, siz onu hudaýsyz bolýaňyz. Men size başa zat diýmeýin. Matan tutup otyr çärjegin halky o taýda. Sizden bärde küç tepip otyrsyňyz. Şu men şu gepleşigimi eşitdirin Krasnovod'dakylary ýa Balkandakylary. Bir yaranjanlygyň çagy ýok eken. Gördüm men hana dünkü çykyşda sizin bolup ýörşüňiz. Maýmunam sizden ýene aýdyr. Maýmun. Ýani götü gyzyl maýmunlaram sizden gowdur. O tebiği ýagdaý, olarda egenesik ýok. Siz näme o taýda maýmun ýaly böküşip ýörsiňiz? Ha? Näme begenýäňiz, näme gowanýaňyz? Çağalaňyzyň gulgurnak bolup ýaşap ýörýär. Ne gowon tantoýanýaňyz? Hay bolýar men şu taýda duraýyn watandaşlar. Bolýar şu urlukça sağ oturuň, sağlykda görüşelim.